Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam halmurada gowmy ýagdaýlaryňyz. Waleyküm esselam, Mawlid şahrymna. Assalamu aleyküm, hormatly ýurtdaşlar. Sag bolun soragyňyz üçin. Men daý kızlar watlar, ýa balkarlar aýtmyşlar, men gawy. Sora berek. Böyle. Bu bir ullakan gepleşik etmekçem dällik birazjyk näme? Saglyk ýagdaýym nemerek bir gripläpdirmi ýa sowuklapdyrmy gepiňiz gasy. Sesimem neme dip durandyr ýöne. Ýa bir aýtmaly zat bar diýdiňiz. Onuň şonu ara alyp bir giňişleýin, gürleşeliň diýdik. Sebäbi gurrun ortada gümürtük galmasyn. Onuň Dogry. komment ýaýanlar ba ine siz diýe aýagalyny orsydyň gep tapmasaňyz orsydyň üstüne düşýäňiz diýe. Edil şu döwürde orsyet hemmeleriň ünsüni çekýän ehli döwletleriň 200 san döwlet bar bolsa dünýäde 200-den gowrak. Şolaň ählisiniň ünsüni çekýän şu wagt orsyet. Onuň biz näme üçin garada oturmaly seredip şolaň gurrun etmeliler. Bizim halkymyzyň düşünesi gelýär. Bolýan zatlary. Bul oýnalýan şahmatny oýunlaryň nähil oýnalýanyny bizim bilesimiz gelýär. Ene esasanem bizim türkmen gelin gyzlarymyz şu zatlara höwesçiň hem bilesi gelýär. Olaň bilmäge de hak bar. Şoň üçin hem orsyet şol oýuny oýnaýarmy? Dünýäde beýleki döwletler bilen diýmek bizim şoň gurruny etmeli bolýas. Ine şu kommentariýada ýazylan bir watandaşymyz ýazypdyr diýdiňizde. Men häzir şonu ekrana getirjek bolaýyn. Onuň şoň üstüne biraz gurrun edeliň. Bolar? Hawa size görnermi, görünmezmi? Aha. Şu görünýärmi? Hawa. Ine. Ýa-ma aha. Ni Men başlaýyn başyny soňa ýygyň siz ýetirersiň, Mawlid şahrym. Hawa. Ne hereden şu MM ady emesi bilen nickname bilen bir topar ýerleşimi çykyş edýär. O bir adamda diňe MM diýip 4 harf bir nokat bilen çykyş edýän bar. Bu taýda MM ul 3 gu diýip 5 D ay garap bir topar şifrowka edipdirler. Biz şuna tapawdy ýok. Hemmemiz bir keçe telpek türkmen bu taýda şifrowatsa diýip o giýgenip 20-nji asyrda ýaşarlyk mene sebäp görmek. Ýöne bolýa ýazypdyr. Ine şu ýazan ýerine maňa ine şol hormat bilen ýüzlenip sen şu taýda hormatsyz edip goýjak bolýar-da. Näme barada görüň diýär. Ol çaýda. Şu taýda diýär, siz diýär hemme zady dünýädäki bolup geçen wakalara fin berýäňiz boly. Ýöne şu soňky 25 ýyla fin berelýärde. Amerika, NATO döwletlerine girýän, NATO birleşigine girýän döwletler näme etdiler şu soňky ýyllaryň tarapyny. Men ine Putiniň tarapdary däl bolýar, men Orsyýanyň tarapdary diýip aýdýar. Elbetde ol öz işi kimiň tarapdary bolmak, biz ona hiç ýyly garşylygymyz ýok. O zaman ön kuruşda da kim ikinci Jahan Oruçunda kim Stalin'in tarapdary boldy, kim Gitleriň tarapdary boldy, netijede ýene 4 milyona gola ýylat garyldy da. Ýöne şuň gün bize ikimize berilýän soraşan sen ine ol çarymna Amerikada ýaşap otyň, men Şwediýada ýaşap otyň. Biz hamana şu taýda Amerikan üstünden böküp geçip şolary diýmäge söz tapanda ýa diýmäge gujur gaýrat tapmaýan insan hökmüne ýa şahsiýet hökmüne şu taýda teklip bardy. Men ýöne ýene de bir aýtmaly adym bar. Men dünýäni adam däl. Men poçerkynyň tanýan kimiň näme ýazýan, näme nickname'ini aňyrtyna giýilgendir, ol öz işi. Ýöne men bilip otyrm kimlerden ýazylýan ýa kimden gelýän zatlar. Bolýa, olam öz işi. Ýöne ýazypdyr, Mawlid şahrymny şunu bir gezekde ozal aýdyp berdik Amerika barada. Size menem bilelikde de, yekelikde de kemine daýdyp berdi. Saparaga da olar ikisem baýlyk ýigitlemeden. Enne şoňa dolanyp gelsek, näme üçin soňky 25 ýylar men düşüne bilmedim. SSR 91-nji ýylda ýykyldy. Enne onuň märi 32 ýyl geçdi. Şo günden başlamaly. Ýok,
aňyrsyn aljak bolsak, onu biz Amerika gatnaşygyny aljak bolsak, SSR bilen onu ol 1941-nji ýyla gelmeli bolýar. Şondan bäri ýa-ni Sowet Soýuzyna humanitar kömek ýa-ni ýygyny gaýtaryp bermezlik kömek, soňra Lend-Lease hemme ştatlar bar da şo zatlar bolmadyk bolsa ýa 44-nji ýyla ikinji front açylmadyk bolsa SSR şu ýa-ni German imperializmini ýa-da faşizmi ýeňip bilermi diýen ulakan soraw bar. Ýöne bu Germaniýada bardy gurrun etmäli, Amerika bardy gurrun etdi. Ene siz şo taýda ýaşap otursunuz. Ene aýdyp berin görýän bilýän zadyňyz Amerikan Türkmenistana ýa Merkezi Aziýa ýa SSR döwletlerine näme ziýan berdi ýa peýda berdi. Siz aýdyp geçiň soňra men aýdym. Söz sizden olçar. Yani bu tema men tayarlığa görmedim. Halmuradağa vatandaşlara da ýylanýan tayarlyksız ýönü. Menin bilýän zatlarym şu Amerika Birleşen Ştatlary dünýä boýunça islenlik döwlet bir katastrofa ýagdaýyna düşen halatyna islenlik katastrofa bolan ýagdaýyna kömek hükman edýär. Bularyň arasynda ýa-ni dil döwüşikler, kontraktlar, şertnamalar baglaşylýar. Humanitar kömekler bolsun, ýa-ni goods diýär. Bular goods bolanyna içine ähli enjamlar hem girýär. Uruş bolan ýagdaýynda agyr technikalar hem girýär. Her hili mehanizmler, her hili maşinlar gerek bolsa imit ýagdaýy, egin-eşik üçinçiligi, ýa-ni eskerler bolsun, ya halky yer titremede ya susil alıp ýa-ni halk köçede galan ýagdaýyna palatkalar we wagtlaýynça üý ýaly edip ýasalan palatkalar bar, içinde plasmasdan oturuşlar, ýatarýalyk, raskladушка ýa-ni nimeden ýasalan, brezentden ýeneden ýasalan aýaklyja, demirlije raskladушкалар. Bular bir nimede humanitar kömeklerin içine girýär da şo ýa-ni katastrofa bolan ýagdaýyna islenlik döwletde yer titresin ýa bolmasa suw alsyn, sil alsyn, şular ýagdaýda Amerika kömek edip gelýär. Bütün dünýä boýunça islenlik ýurtda şeýle ýagdaý ýüze çykanyna kömek edip gelýär. Ine 1941-nji ýyldan bäri alsak 2016-njy ýyla çenni Russiýa ýönkü 90-njy ýyla çenne, 91-nji ýyla çenne Sowet Soýuzy diýip alaly. Ondan soň 91-nji ýyldan soň Russiýa kömek edeni 2016-njy ýyla çenne dyňysyz kömek eden Amerikan Birleşen Ştatlary onuň opşy 2016-njy ýyla çenne beren summasy $180 milyar dollarlyk ýa-ni harit, teknika, imit, egin-eşik ähli eden kömekler şular içine girýär. Medisina kömekleri, derman, islenlik zatlar ýa-ni içine girýär. Aýdyp berin. Halmurada maňa bir Ştaýda bir zat men diýjek bolan şu etelen pul ýa-seriste kömegi muhut berilmi ýa bir bölegi puluna berilmi? Berilen bolsa näçe mukdardy pul meşwerlik? Ýa-da diňe şu humanitar kömek mi siziň aýtýan? Neme içinde Lend-Lease var. Ýa-ni içinde Lend-Lease var, giden gitdi berilen var. Gaty köp mukdarda giden gitdi berilen zatlar var. Sebäbine 1941-nji ýylda jemi 11 milyard 300 milyon dollarlyk teknikalar, ýa-ni eskerlere üçinçilik ýa-ni Sukhoi paýok däli, deme ýa-ni nahar upakovka edilen naharlar var, ýa-ni humanitar pomoş kömegiň içinde var. Eskerler üçin edilen maşinlar, ýeňil maşinlar, agyr maşinlar, teknikalar, berilen uçaklar, ýa-ni samolyotlar, ýeneler şularyň hemmesi Lend-Lease'iň içine girýär. Sowet Soýuzy ine bir misal getireýin. Amerikan Birleşen Ştatlary bolmadyk bolsa Sowet Soýuzy ýeňip bilmeýärdi. Näme üçin? Sebäbi buny faktlar görkezýär. 1941-nji ýylda Germaniýa
faşistik döwlet ýa-ni güde üstüne çözenle, Sowet üstüne çözenle 41-nji ýylda agyr ýitgiler çekdi Sowet Soýuzy. 42-nji ýylda nişuny statistika boýunça neme deňeýärlerde futbolny neme futbol däle boks ringi bar. Boksdaky ýa-ni bir deňe ýa neme ýeňilli utully diýen emede 41-nji ýylda utulýar. İkinci round aýdaly 1942-nji ýylda hiç kim ýeňenok. Iki tarapam ýa-ni niçya deňeden 43-nji ýylda bir azajygam bolsa Sowet Soýuzy görkezip başlaýar. Sebäbi Amerikan Birleşen Ştatlarynyň edýän kömekleri täsir degip başlaýar. Onuň 44-nji bile 45-nji ýylda ýa Staliniň ýa-ni tarapyna geçýär-de ýeňiş. Gowy bildirip başlaýar 44-nji ýylda. O 45-nji ýylda da iň soňky round aýdaly olam ýeňiş gadanny. Elbetde şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň eden kömekleri sebäpli. Ýoksam Germaniýa birinji bada 1941-nji ýylda ähli gaty bir ummasyz eskerleri ýetir alyp gyrgyna berdi. Näçe teknikalar ýok etdi. Ol konfiskasiýa edilen teknikalar bar. Onuň içinde tanklarmy, nemelermi, puşkalarmy, her hil nemeler teknikalar bar. Şol Germaniýanyň konfiskawat eden ýa teknikalary ol plen alan girew alan eskerleriň hitdi hasaby ýok. Almada ine şol Amerikanyň eden kömegi sebäpli 43-nji ýyldan soň eýem Sowet üstünlük gazanyp başlaýar. Ýöne käbir illeşleme näme üçin şu taryhy zatlar okatlar gelen o. Ne şu ýerde görýänsiňiz, bilemek görünýärmi size? Şeýlere. Etsem görünýärmi size? Ene şu gruzovoy, gruzovoy samolyotlar bar da. Ene şu tonnalap ýük taşan şu. Ýük taşaýar. Sowet Soýuzyna tarap ýük taşan tonnalap. Ene şu da Lend-Lease США Sowetski Soýuzy diýip ýazyly. Bu arhiv almada. Buny sen kör bolmasan görersiň, dogry dämi? Bu zatlary görünüp dur. Taryhda hemme zat bar, faktlary bilen, suratlary bilen, gol çekilen şertnamalary bilen çenni. Hemme zat bar. Ýöne Amerika näme etdi diýip Amerikan eden işi ýok diýip gurun edýärler-de köp kişini bize gıybetkeş diýen adamlaryň gelip şutaýda özleri gıybetkeş bolup çykýar-da. Bize gıybetkeş diýip ýönküýän sözleri özleri şol ada iyi bolýarlar-da. Sebäbi görünüp duranda. Bundan başga da taryhy zatlary gatykän ýöne men taýýarlyksyz diýip aýdyşmaýaly. Taýýarlyksyzym ýöne 5 minütiň içinde şu gözi gezdirip ýetişdim-de. Ine watandaşlar şu Sowet Soýuzy ýeňmek üçin Amerikanyň uly rol oýnady. Amerika uly rol oýnady. Bunun isleseňizem, siz islemeseňizem bunu taryh subut edýär. Şoňa inansaňyzam, inanmasaňyzam. Şu käbir kommentary ýazýan watandaşlarymyz ýaly inanmaýanlar kändir. Elbetde menim geň galýadym halmada şu Türkmenistana baramda diýerler-de şu Amerika biderek döwlet hemme ýere elini uzatyp ýatyr, hemmeleri golasyna basyp aljak bolýar, ýa baran ýerine bombalaýar, aýyny plan döwleti basyp alýar, plan döwletiň oturan halkyny bombalady diýen ýaly köp eşdýän. Şorýalatlar köp eşdýädim. Ýöne bu zatlar halmada adamlaryň internetiniň ýoklugy, şol arhiv dokumentlere dostupynyň ýoklugy sebäp bolýar-da. Okarýal ellerini, gazet jurnallaryň ýokdugy hemmesi sebäp bolýar. Sebäbi maglumat ýok. Türkmenistanyň içinde tim bolup maglumat ýok okarýal halk üçin. Ýöne daşyny oturan ýankyal kommentary ýazýan watandaşlarymyz bar. Daşyny eliniň aşagyna da kompýuteri bar. İnternet bar. Şular ya bileşni diýerler, ya da nim hakykatdanam bir
näme aýsam kam? Tupizm mi, näme mi bi? Näme diýip atlandyryp bolýar. Ya bir ol tupizmga aňyr başyny görkezjek bolýarlarmy? Özlerini maskara edýärler. Almada göz görtele özlerini ortağa goýýarlar da ekrana ine şutada görkezýän ine de bir sapar. Özlerinin şeýle tup oýdugyny görkezýärler da ine 20 ýyl bar näme etdi diýe. Näme size faktlar görkezip oturýar. Aýda oturýan eden zatlaryny. Häzir ýene de gerek bolsa şu maglumaty şu ýer görünýärmi size halmada? O şu yer görünüp durma. Bir şey diye, no Soviets didn't single-handedly win the Second World War diye. Näme diýmek bu? Sovet Soýuzy hiç ýyly öz başdak ýeňip bilmejegi görünüp dur diye. İkinji watançylyk uruşuny diye. Ýeközi ýeňip bilen ok diye. Şey diýip ýazyldy. Şu görünýärmi size şu kartina? Yok, kartina görünýär, menne şu komment görünýär. Ha, komment görünýär. O iyi deşilir. Ay bolýar ýeme ýa-ni ýurtdaşlarymyza görünýän bolsa şol ýeterli. Häne şu görünüp durar bu samolýotyň gapdaly. Çağa çykdy gapdaly. Ha ýok. Häne şu samolýot görünüp dur. Bolmasa indi men siz aýdyp bolan bolsaňyz üstünde olraň. Ha o aýdyr. Ýeme hormatly ýurtdaşlar. Indi şu taýda birinji gezek galdylanak taby. Hani Amerika nämetdi? Siz Amerikan tarapdary, siz NATO'nun tarapdary, siz Günmataryň tarapdary. Bir tarapdary bolup şu döwletler adaglaryň milletde bilen gujoklaşyba gezip berýär. Ýöne şu taýdan şu güýçli döwletler, güýçli ykdysady ýa-ni guruluşlaryň içinden Türkmen toprağımızda, Türkmen halkımıza bir azatçık bir zatlar, bähbitli bir zat bar bolsa, şonu almakçı ya şonu etmekçi. Şimdi şu zatlaryň edilýäni halkymyz üçin bähbitmi ýa ziýanmy? Onu ýene de siziň çözgüdüňize goýýar, ýöne biziň öz pikirimiz bar. Onu aýtmak gerek. Birinciden ýa-ni şu kommendy ýazan ýurtdaş diýip aýdyn, hawa men seni poçerkyndan tanawatyn, öz adyny, hakyky adyny ýazmaga çekinenseň, menem sen hakyky adyny şu taýda halka aýtmaýyn. Ýöne şu nickname gaňrysyny kimiň oturuny men gata aýdym bilip otyryn. Gaýratyň çatýan bolsa ýüzüň açdyny şu sözleri maňa ýa-da oýly sarygyny aýt. Näme üçin Amerikan üstünden düşülýär? Ýurtdaşlar, dünýäde bary o SSR bilen Amerika güýçli döwletdi. SSR ýykylly bolup, soň Amerika ýeka galyp muňa da garşylaýan Hytaý çykdy. Orsiýadan soň şol öňkü SSR-iň siýasatyna ýygynyp ýa-da şondan uruhlanyp ýa-şoňa bel baglap täzeden üçünji oýunçy bolup iki tane uly döwletiň arasyna girjek boldy. Onun başarmady. Onun öňkü SSR-de alyp barylýan siýasat bilen bugünkü Orsiýetde alyp barylýan siýasatyň arasy gaty uly. Dag bilen ýa-ni asman ýaly, ýa denir ýa tapawut bar. Bir soňky 30 ýylda döredilen sistema Sovet zamanyna hemme kişi deňdir, ýa hemme kişi islegine göre iyip içip biler ya yaşap biler diýilen taglimatdan gaty uzakdy. Bulan alyp barýan siýasaty ähli SSR giňişligine ýa-ni bir Pribaltika döwletlerinden daşary alyp barylan ýa alyp barylýan siýasat gün güýçliňki gowruga diýişliňki. Ene o taýda ondan kapitalizmiň en bir rejim formasy ornaşdyryldy bizde. Ya orta asır feodalizm ýa-ni biziň Orta Aziýa respublikalarynda. Indi bu taýda Amerikan günäsi näme diýilen sorak bar. Gelin indi Türkmenlerimize ýüzlenip görelim. Indi biz şu taýda Türkmenler bolup 30-ky ýyllar garaşdy bir tarap ay näme ol bu Türkmenistanda ýaşap ýördi. Şu zatlar hakykatmy ýa ýokmy? Şunu biz jogap berelik. Şu zatlar yglan eden kim? Ya şu zatlaryň, şu gymmatlyklaryň arkasyna durmadyk halk kim?
Şuaýda Amerikan näme günäsi bar? Ya Türkmenistanyň şol ýerasy ýerüstü baýraklaryny mümkin son 32 ýyl alaýly ol öňkü ol attababa bundan 150 ýyl bundan ozalky edilen jenaýaty boýga oturmaýlar. Şu son 32 ýylda biz garasy diýelimiz bar. Türkmeniň agdy aşa ýetip bir garny doýan güni barmy? Hemme emlaklymyzy sömüren kim? Orsiýet ýa-da Hytaý sowkudy. Amerika bam şotaýdy. Ya Amerika biziň gazymyzy almy, neftimizi almy, biziň aýlygymyzy ýanky garşdymy, ýa-da güllügimizi. Ya gidende Türkde Taliban duruň diýdim Amerika. Amerikan elmeden diýen zat öz hak hukugyňyza eýe çykyn, başarsanız biziňki demokratiýany goruň diýdi. O döwletde de öz kemçilikleri bar. Kim Amerikan kritik edenak ýurtdaş, sen beýdip aýrowly gurrun bilen ýalan sözleme. Sen bilýäňä men 32 ýyl näçe gezek Amerikany kritik etdim. Bolmaýan bolsana azatlykdaky arhiwlary galyr. Sen o tap ýerilgen bar. Bin Laden'i kim döretdi? Amerikan başlarlaryny ýaran 2002-nji ýyl Amerikan proýekti dälmi? Elbetde şonky aýdylmady. Aýdyldy. Näçe gezek aýdyldy azatlykdan. Almurasyň tarapy. Ýa-da aýdyl Talibany şonkun ýanky bir Owganstany hökümranlyk edýän ne topary kim döretdi? Arkasynda kim dur? Ýene de Amerika dur. Ya durdy. Ta özüne düşman bolýança şolary gollaw berip geldi. Yalanmy? Dogry. Kritik eden zatmy? Näçe gezek etdik? Ya Merkez Aziýanyň diktatorlaryna göz yuman şu güne çelli. Şolaň eden etdiligine göz yumup şydam edip gelen bugun bolmasa erti düzeler, erti bolmasa büýürün halkyň özi ayaga galar dep şydamlyk ýa-da sabırlyk görkezip gelen Amerika dälmi? Amerika biz näçe haýyş etdik? Bizim Türkmenistanyň işimize gatylşyň kömek eden diýip. Bara resmi ýazylan hatlarymyzdan bar. Şahsy tutmalymyzdan bar, ähli harkary tribunalarynyň eden çykyşlarymyzdan bar, onlarça belki ýüzlerçe. Geçen 32 ýyl dowam. Ýöne reaksiýa ýeke boldy. Halk islemese biz edilecek işimiz ýok. Hani bize azatlyk gerek diýip dizap duran türkmen halkymyz barmy? Ýok. Ýok bolsa günäni biziň Amerikadan gözlemeli. Ya özümizden. Näse soragyňyza jogap. Onun başda ýene de men ýadyma düşýän şol Bill Clinton'ın Amerikan prezident bolan döwri gelip şol ýemede çykyş edene Türkiýany basym wagtda Ýewropa Birleşigine kabul etmeli, ol şoňa münasip diýip, ene onuň agdyny dolduryp gürlek giden prezidentiň diýip. Şonu etdimi? Ýok. Şonu etmedigini kritik etmän sesini çykarman oturdukmy? Ýok, onuň kritik etdik. Barack Obama'nın kritik etdik. George Bush'um kritik etdik. Yaltanman hana galırım Azatlyk radiosynyň ýa-da arhiwini Şotaýda beýlekleri tapmasaňyz men çykyşlaryny taparsyňyz. Dinlen görün. Diýilim ýa diýilmedim. Amerika biziň iki dogup bir galanmyzda ýöne Amerikan alyp barýan siýasatyny men zerurçylyk görüp ötür. Biziň döwletimiz, biziň milletimiz, biziň gelejegimiz üçin. Näme üçin? Şo nefte gazy baý döwletler gülýäli ýaşap ötür. Amerika şolaryň içki işine atylşana. Ya gelip Amerika Türkmeniň gazyny neftine kitdimi? Bir kısan firma vardı, olaram gördü, o taýda korrupsiýasy, parasyz işläp bolana çykyp gaýtdylar. Sebäp Amerikada para diýilen zat ýok. Göz görteli edilýän jenaýat ýok. Olar soň alan gurban bolan ýa-ni ýatdan alan $1 milliard üçin ömrüni kül edip türmede oturaslar gelin ha. Dogry düşünün. Amerikada kanun işleýär. O taýda prezidentiň hukuky ýöräne, oň belli borjy ýa hakky hukuky bar. Garanda halkyň, senatyň, deputatlaryň eline. Ýöne bilmän oň üstüne aýyna bir ümide nähili baýsam bu üstüne tozan araýada ýylleşimi. Bir özü bilýär ýazýan zadyny. Ýöne şu bilmeýän adamlaryň aňyny bulaşdyrmak üçin ýazýar. Maňa halmyra dağı dip ýazdy. Sana da öyle çarymyny gıýbatkeş dip ýazdy. Sen nerden tapdın? Hani aýtmaňy. Nerden tapdın şu taýda ýyllar? Ola çarymyny gepine ýeke gıýbaty. Aýdyp berenen halkyň unutursa. Menim meştedim gelýär. Ol düşen ýarlyk takmak boýnuny birine ogry diýdiňiz, birine jümür diýdiňiz, ýene birine näme diýdiňiz?
diýmedik sözüňiz galmady inni hakykata diýen adam gıybetkeş bolsa onu sen kim bolýan? Özüňe de aýnaň öňünde durdy jogap ber. Ýöne sen aýnaň öňünde jogap bermersin. Bilýän onu. Halkyň öňünde jogap berer. Ýurda barany şondan soň eder bu gurrunlar. Ýöne beýdip o iki sözlerimi ýazyp sen men kardeşim masar edip bilmersin. Şen men şonu aýtjak bolum şutaýda ekran. Näme gurrun bar bolsa aýtmaly kanda şo taýda nämesi ýalňyş, nämesi gıýbat, şu aýdylan sözler. Ol ýöne agzyňa geleni samyrdap aýdanyň bilen ol hakykat bollugy däl. Aýt düýpli deňeşlerde aýdyn, şu zatlardan bar. Şu adamyň seniň şu kardeşiň eden çykyşy. Ol sen men o taýda halymy radaga diýme, sen meni ýere sokýan. Kardeşim şeýdip pesel diýen bolsaň men näme üçin o taýda beýgelip oturmam. Men ýollaşlyk duýgymam, batyr. Adalata hakykata bolan öz ýüreginde, kalbinde oturan duýgular badyr. Sen näme üçin kimse diýen beýdi? Tanamayan, bilmeýän adam. Ya denan bolan üçin diýen. Şu denarlar bizim baýdagymyz bilsen. Ne halkymyzyň gelejegi şol. Her bir ojagyň, her bir hojalygyň eýesi köwürtgen, ine ýylysyny saklayan şu bizim denarlar. Şola bolmasa biz erkekler ýok. Dünyada gelmezdik, bulunmazdygam, bolmazdygam, şuň günümizde gazanmazdygam. Haýsy gulagym bilen eşitýän bardan söner. Sen ola şaryna gıybetkeş diýeniň bilen onuň sen özüň kim bolýan? Şoňa da oturdy. Pikir. Ýöne Amerika gezek gelene tanqidi elmidan edilýärem gerek geldi. Ýöne bir eme ullu kan baýlyklaryň üstüne oturup bir kinni wanja millet. Men şoňa haýpym gelýär. Şämi? Hiç bolmany Ukrainalyk ýaly 40 milyon ýylat bolan onu çepe saga bilen gylyjymyz salardyk. Ýöne şu gylyjy götermäge gaýratly erkek galmady Türkmenistanyň içinde. 32 ýyllap köküni gyrdylar. Hemmesini diýmeýin. Ýöne şuň kun o başal hu diýip çykmagy erkek ýogyny türkmençiligi gorumagy, şol watan topragy üçin gan nökün ata-babalymyzyň bir ruhuny bir dikertmäge ýatyryna galdyrmagy. Kim garly? Hemmemiz saçagyň başyndan göre ogly. İşe gezek geldi. Han türkmen. Men şoňa namsy edýän. Maskalada, durmuşunda it bol, kim bol, işim ýok. Ýöne watana gezek gelenler erkek galdyrolýar. Ýigitler men size ýüzlenýär. Indi gyzgalanly döwür geldi. Ana tereti Ukraina her gün yüzlerçe, müňlerçe pida berip otur. Watanyň azatlygy, erkinligi üçin, topragyny ýygyny almak üçin. Bize bolsa hemme zat mugut berin. Köçede ýatydy şol garaşsyzlygy. Şonuň götermedi halk. Hani o haramzada niyaz ally, ene ýerine çyrşady, bize moňa el çarpýar. Hanymyň göreli sogry. Her gapyda. Hanymyň Mercedesi. Hanymyň altyn asyry. Hani bu soňky haramzadan ene wada beren döwlet adam üçin, aýda adam üçin, kim adam üçin? Adam däl, şoň üçin sen üçin däl, watandaşlar, ýurtdaşlar. Ajam bolsa göterin şunu. Onsoň gelip Amerikan üstünden düşýär. Men görýän, bilýän zatymy aýdýar. O Lentliz barada ozal ben kan okudum, olçan tarih kitaplar kan okudum. Bilýän. Şu 44-nji ýylda 2-nji front açylmadyk bolsa, SSR halis hem asgyndan düşdi, şu döwretçil 41-nji ýyldan soň bir açlyk, gyrgynçylyk, blokada, o ýetkiler, o bir Orta Aziýa halklaryny şuň kun şol o Prigozhin sürdi Ukrainada okuwdy. Şol ýerde sürdüler biziň halklarymyzy. Ay bulan hemmesi çurka baran zeber. Gitsin, Raskol. Näçe gidendi tapaw diýok. Eýsem, ýogum o gitlerin o pulemyotly ýaragynyň öňüne atly türkmen ugradyp bordy. Akly ýerindäki adam strateg diýme, taktikadan baş çykarýan harby şonu edermi? Sürdüler türkmen. Etdiler. Gırdılar Türkmeni. Gırdılar diýip teýkary bilen. Men ýene är türkmenler gyrlansa SSK galy hemmesi. Emeliýat edýärler. Ene şoň üçin Amerika etjegin şoda etdi kömegi. Men bilýän gören zadymy aýdýan. Ýurtdaşlar, ynany men şol 92-nji ýylda ýurdu Türkmenistan terk edip Orsiýada gelmeli bolumdy. Amerikadan şuň kun siz läşket ýaňyzda toğun aýaklary bar, doňdurlar.
Şonu yeme noşki Bush'a dip atlanyadır da Bush'un ayakları dip. So dur yani George Bush diyemen Amerikan prezidenti. Şol muğda uğrattı. Bilemem 100 milyon mi tonnadan 1 milyar bilecekler. Karşı orsiyeti laşka bilen dolardı. Şu halk açlık çekmesin, köçe çıkmasın. Sebep orsiyette önkü eserden alın. Emma atam yarağı var. Şolu daşı tövüre gitmesin edilen kömek şu. Son esasını ol alkogolik yersin oturdu 10 yıllar ya 9 yıllar. Son Putin geldi. Bilen yani George Bush bilen o gocoklaşıp o tak gitti Texas'a gitti. Beyle gitti. O ta 8-nji ýyla çelişip Gruziýa urşy bolýança Amerika bilen olan gocoklaşyp geldi. Hemçin onu aýdýar. Şu gurrunun hemmejigi bar, aýlap dolap Orsiýet aklamakçy bolup edilýän ene şu ýanky yalan siyasat olşar. Şonu biz halkymyz onu dogry düşünmegimiz gerek. Ja. Ýeme barda IPSO diýerler, o informasiýon ýa-da politiski napadýany. Şonu şolupdy. Şol sana bile de çalış edilýär. Şunu halkın gözüne Amerikany Türkmenlerin gözüne düşman edip görkezmek. Eger Amerika düşman bolýan bolsa, ýurtdaşlar elinizi ýüregiňiz üstüne goýup aýtyn. Erti Amerika hemmäňide çağırış berýär diýse kim Türkmenistanyny galyjak? Ene şu düşmanymyz da, din düşmanymyz değil, sınıf düşmanymyz değil, ola kapitalist değil. Şu Türkmenistanyny galyjak adamam erti Amerika hemmäňide biz aşda gelin diýdi. Bu jogaz bir adamı mal. Dep o taýda den mümkinçiliklerini ýurdy Amerika. Mümkinçilik var işleyen kazanýan. Mümkinçilik var akylyň üstü bilen sen islendik iş edip bilýän kanunyň çägini. Bize bolsa inni şol şu ikisanyň haramzady diýip aýtpan bolýanlar ýa-da Niyaz bilen Gurban golyň etip oturan jenaýatyny etmişini halkyň garşysyna görmän göz ýerine ýeme ilik diýse ýa-da eşigi dikilýän ilik bar paltowy lokal ilikler çoğunu akyp görmedik sıran bolýan. Duşundan geçip ol hamana enni Mekke'ye gidip gelelim 2-3 kere hacı bolan. O sen hacılığını men sizin yanınızda diýip oturmayın bolip. Yani o barıp Mekke'nin toklak gaýdýan haramzadan. O tak barıp ýa-da şeytan da oslan bolýan olsa ödürün şeytana ılıp berip oturan haramdan. Ahlisa o şundan ýalanmaz şu ýerde duran ýerinde takkajan mala aýtyp ýokarda bir zat bar bolsa. Ýöne beýdip bizim sahada Türkmen halkymyzy ağırlamak näme gerek? Ha? Ene şu SMS kany ýazanam Türkmene, ejetiniň süýdüne men Türkmen özüm. Näýilsen beýdip düşmançylyk göz bilen öz ejen halbynaky ornunaky zenany şu sözü diýip bilýän gıýbat keşdip. Onu sen ejen kim bolýar? Sen dogry. Şoňa da jogap ber. Hemmämiz şu taýdan dünýä ýynlygy. Aýt bolmasyn. Olarda ýazat ýok halmada. Olar ýaly ejani mukaddes hiç tatgan manr. Onu sarını. Bir yeme bir haramzadalygyň çägi bolaýmaly ýalyk bolýar. Görüp otyn, durmuş görkezip otyrdy. Ýöne halk parasatlydyr, sizden halk hat ýokardydyr, beýikdir. Men bilýän, halk köçe çykan güni hemmäňiň işini gaýdar. Ýöne diýişini gyzap oturan paltasyny, çarşagyny ýa-da nazdaklap oturan halkymyz bar. Kän entek namys edip oturan. Tomaşan sonuna görersiň. Ýöne bir zat öňünden aýtjak bolýar. Hemmäňiz haýsy kulagyňyz bilen eşitýän bolsaňyz eşitin. Şu gün halka ýa halkyň arkasynda durarlar, myzabat atýarlar. Türkmen halky köçe çykandan soň gan görmän, öýüne girmek. Şunu bilin. Gany, kuny ary kimden alar? Ol başga gep. Ýöne gan görmän, Türkmen öýüne girmez. Men bilen şu soňky 3,5 ýylda görüleşen ýüzlerçe, müňlerçe adam bar. Her biriniň sizden algysy bardy. Polisan mastatda ýokarkylarça. Dat sizin günüňizde, dat sizin maşgalaňyzda. Ýeme diýerde ajaliyeten tilki 40 gün öňünden hinine wagt ular diýär. Bular şu tans oynamasy, bular propagandalary, ýa-da jurnalistleri ölümüň öň ýanynaky edýän oýuny ýatansy. Bolly wagty geldi. Indi dur berin, bir ada çyk ýene-de. Wa azarly bular indi näme bilen oturjagy maňa ha belli.
halka da belli bor diýip düşünýänler. Täp dünýäde bolup geçýän wakalar şonu görkezýär. Gany küçükli bor, elbetde dünýä ýüzü gany boýulypdy. Ýöne şu azapsız ya güzapsız ya gansız ya da bir ýanky pidasy kazanılan azatlygyň emedi gadary ýokdur. Hani berildi de bize garaşsyzlyk, nämetdiler. Hani ikisany diktatorun bagyşlanmaly götüne çyrşady. Täp halka nökmedi. Alad etmedi. İki yaka halka alad ederlerim hana çiğşe menurdu niyaz. Kim olan aladasını? Tribuna çıkıp şular daşlar öldürmelidir. Men ne kısa çaysam şeyle, ol Amerika pitçin atanın bilen sen o yigit o Batayda edebilecek halkı başka diýanyň ýok. Diýende de ynanjak halkym ýok. Sebäp halkym meni düşünüp başlady. Nirde hakykat, nirde de jenaýatyň ýatan. Halmrada şolong eline Amerikan pasportunu verecek gelliysen yok değil mi ya? Ilgap gidýär. Ilgap gidýär. Olan hojaýyny kim bolu tapawdy ýok. Pul төлesele bolýar. Bular bara adynym, imanynym, watanynym, ýurdunym, namusynym beş şaya satyldy. Bollugy tordy. Biz diýerim şu adalata hyzmat edýän adamlar gatkämdir dünýä. Şu toňky kurşuna şeýle hana Türkiýede bize kömek edip oturan adamlar bar. Soňky şu lirasyny ýurduny uratman hana şu gelejegimiz üçin bolsun diýip oý görüp otursa uradýan adam. Ya bize jaň edip aýdýar. Ene şolonkydyr döwlet, ya şolonkydyr gelecek. Ol bugun konul milyard ogurlarla burnunyň ýyklygan getirerler ertekleri. Kaçıp gitjek ýeri ýok, gizenim ýaşajak ýurdur. Ählisi geler. Getirilmeli bu. Hersi jogap bermeli bor. Bu ýa-da bar, hemme jogap bermeli bor. Halkyň öňünde. Inni özlerine gezek gelip ýetip bar ýa-da pellehana bular. Wagty dolup bar ýa. Inni özlerine aklamak üçin, ýene-de erteki taýarlasynlar. Daşerutdan nem alýanlar we ýa-ni bozgunlyk alanlaryny erteki taýarlap baranlar ýaly edil ýene erteki taýarlasynlar halkyň öňünde özüni aklamak üçin. O zatlary ökdedir olar. Şeylere kalmrada. Şeylere. Bular taýarlar Islenip zatda da tere. Ha? O, aýdýar ne? Endi şo neme de o bir boçka balyk içine bir çemçe nemege oşan ýaly etjek bolýan zatlary onuň halkam şo ýalanam bolsa şol informasiýany okuya, varya, görýär. Sebäbi bulan bir informasiýony psihologiski bir neme davlenie de halka etjek tähir propagandanyň bir görnüşi. Şu baran ýerinde biderek ýa-ni negativ kommentary galyrmak şol halk girip okuya, inni şolam bir olan edýän propagandasynyň bir görnüşi. Şolam ýazgy oýunçydy. Bir men şeýlerek görýän, gelip goýýan watandaşlar bar, negativni kommentary. Şolaryň bir propagandaň bir görnüşi diýip hasap edýän. Goýýan nemeli. Halkyň beýnisi bilen, aňy bilen, psihologiýasy bilen oýnamak bolýar. Şu ýanky diýäňiz bar, informasiýony psihologiskiýa barba. Ine şo. Şol. Biziň garşymyzda oýnalýan oýun şol. Psihologiski. O hakykatdan şol ýok bolmasa, ine biz otursa niştaýda, sonra berýär halkyň öňünde. Şu Amerikalılar ya Amerikan Birleşen Ştatları, Türkmenleri ya Türkmenistan näme diýän etdi? 1 2 3 4 5 10 sanap aýdyp berin. Ýok. O ýylyny bize mesdeli. Şu çyn ýalyn aýdyp berin. Ay o döwletde o netdi, bu döwletde bu netdi diýe. Sen o döwletiň içki siýasatyny gördüňmi näme dilenli? Ya näme netije çykarlandy? O global siýasat diýilen bir düşünje bardy. Ol çaryn. Bular özümizde oturýan bir Suriýada kiçijek döwletiň içinde ol dağda oturan pitçiň atjak bolýardy. Ay sen diýär. So türkmeniň ýemedi bolýardy. Halmrada öňe çykyp bir aýdyp berseler-de, ene şu Amerika Türkmenistany şu diýany ýetirdi. Ene şu wagt üstüne çözdi. Ene şunu plandady, öňüne blow etdi, sanksiýa goýdy. Ay plan etdi. Ene şu zatlary aýdyp bersinler bize. Biz bilesimiz gelýär. Amerika Türkmenistana näme ziýan ýetiripdir? Yo sanksiýa beriler, entäk dur ber, şu uruş torsa. Yo, şu wada çenni.
tek beriler. Awa ol Aytdım, diktatörler aytdılar. Biz bilýän zadymyz känä bir diplomatik gatnaşykdan müstebelen kän duýdurlar. Ol başta ol Clinton'ın prezidentlik eden döwrüne bizim yazmadyklarymyz galmy da niye ýazyp barady. Şoň öňünü bloklap etjek diýjekler. Şonu Amerika bizim diýenimizi dinledi. Ya bolmasa aýdyp berdi şu ýemeni ýazan adam. Hani Amerika ýemeni ýa Ýewrosoýuz muň dogmasyny prezident diýip gutladymy ýa çağırdymy öz ýurduna? Ya şu taşon ýurduna baran adam barmy? Şu demokratik ya kanuny işleýän döwletlerden aýdyp ber. Kim bilen şular dostlyk gurnaýar? Onu sen şu zatlar görmeýän bolsaň, onu sen kimiň tapawdy bolýan? Deme tarapdary bolýan? Şu zatlar ýazan adam. Men bilýän sen kimdiň? Ýöne sen jogap berdi. Ýüzüň açdy ýekere çykyş etýäni. Biz o şahynyň ýüzünde çykyş edip oturýarsyk. Senem çykyş et, ýüzüň açdy çykyş et. Men şo diýip şonu ýazam. Ene şolar ýa pretenziýam bardy. Ol kümsüklik edip ol aýalyň obrazyna girip SMS ýazyp o adamyň suratyny alyp onuň soň mehkeme uğratmak ol jenaýatyň olsa bilýän sen näme edip bereni işleňi ýere geler hasabaty bar bu zatlar. Şu soruljakdyr senden hem jogap bererler entek. Yok, geçecek yer yok. En son benden yüzden artık baş parasat anam var. Yani şoňa şeýle şu wagtda şeýle bir yemek men bökdönür ýanda halk çaltyrak şu oğurluklar bilen ayaklanmagy gerek. Ya her bir şäherde, her bir etrapda, her bir welaýatda halk öz dolanyrşyny ýola goýmaly, yerli dolanyrşy. Yerli häkimeti özü saýlamaly. Aşgabatdan bir ýeriniň görkezmesi bilen häkim saýlanmaly ýa hökümet. Ya parlament. Şun halkın öz etmeli, janyp aýdyp gelýär. O aýyny ay bolarmy, bolmazmy? Şu bolar diýip ýapyşsaňyz bolar ha, ýurtdaşlar. Halmradam. Tok döwür gaty nime begenler ýanda halkymyz inni, milletimiz inni tüwelemede atdan gorkan oklar. Şeýle aktiv gatnaşýarlar, islenlik zadada. Şu bir nime dip bir ýerden uçkun çyksa bolýar diýip İslen YouTube'larım girip görýärler, TikTok'larım girip görýärler, email'larım görýärler. Şu internet ýogam bolsa gidip goňşusynyňkydan görýärler. Hayran galaýmaly video da guradyarlar, täzeliklerem guradyarlar, suratam guradyarlar. Ölseňiz ölüň, galsaňyz galyň diýip. Mene biziň edýärimiz şu diýär. Halk tuweleme. Şu görýärler bol, görýän bolmaly. Şu gepleşikler, edilýän gepleşikler. Gaty menşin gaty ağırly meseleni goýdum da öyle sarym. Bir zat bardy. Her bir adam ya islenlik adam dürli pikir aýtdylar da şu otada kıyırlı. Maňa da gıygın pürkön kärmol äsgermedikler. Ay sen näme o şu halkdan goýunýar bolup gitden halkdan adam döretjek bolýanmy? Or adam bolmaz sen gowy pensiýaly çağalan aktyklaryň arasyna artgaýyn aýaňy süýnürdi. Otur Ýewropany aýlan ömrüňi keyp edip ýaşa diýlen ýaly. Ene ýyllarça maslahat berdiler. Men hiç haçan öz halkymdan yüz dönüren adam däl. Ölçärim. Men bilýän türkmen halkynyň taryhda da nähil beýik bolandygy. Men özge adamlardan sorap bilmeli zat däl. Men enem atam men şin görelli. Olar şu ikinji jahan urşuny gören adam. Onuň öňkünden bilýän adamlar. Şolun edermelligin, şolun kahramanlygynyň aslyny men ulalyn çagy. Şolun lewdiniň halallygyny men haramlap bilemek bilmäge de hakym ýok. Etjegem däl şonu. Maňa dünýä maly ne poh. Bir adamyň bir içki dünýäsyny abad saklamak bir zady bar, saparan bir sözi bar da sanlyga abad diýmek, sanlyk diýmek şoň içinde ýatan ähli taryhyň başarsaňa sen şola bilen bir deňrek aýak urjak bol, başarmasaňam onu otur bermeli bolýar da. Ýöne men bu sonýan zadym men gördüm de olçal urşunam gördüm, müň dawasynam gördüm, 14 ýyl pagonam götür. Bağışlanmaly. Şu keleýän erkek kişi ýokdy, el avtomatly. Watan üçin gerek bolsa halk üçin janyny berme taýýar erkekle bilen men gulluk etdim. Türkmenle bilen. O ansany goýşan hökümet uradan boldy. Ýa şol uruşda da öz harby kasamyny ikilik eden ýeke türkmen ýokdur.
Zanlı verdiler 335 tane Türkmen ýigit wepat boldy. 770'ti yaralı bolup geldi. Şo taýdan birinji, ikinji, üçüncü grup boldy. Ýöne şolaň biri hasamyna ikilik edip o tarafa gitti, bu tarafa gitti, ya ona hizmet etdi, ya yarar sattı. Şo görünümler ýokdur. Türkmen gaty mertdir. Ýöne şonu ýere sokdum diýip hökümet hasap etdi-de. Ýok. Şu asfalda betonu sokdular halkymyzyň elmeden dirilme mümkinçiligi we sebäp ol nesilden nesile gana geçýän zatlar. Aktyklym çoğulukdan şuun Türkmenistan dip aglaýan men ýanymda ömrüni görmedik ýurdu üçin. Ýöne bular gany bar. On gan bilen garşym bolsun bu milletle bilen. Ýöne şo taýda Türkmeniň hem gany bar. Şolary herekete getirýär. Men ýaşa diýen zat şol. Men bilýän bizim beýik halkymyz bar. Men elmeden diýip gelýär. Bizim beýik Türkmen edermen gahrman bir dünýäň bir bölegine tabiň eden ýa basyp alan ýa-da eli ýaraly geçen halkymyz bar. Ýöne bu kun şu halky şu ors ýere sokdy. Başta atyny elinden aldy, soň kılıjyny tüpegini elinden aldy. Ini itine elinden aldy, şu ağlabaý diýmesin. Onu biz nähil millet bolat, nira geçjegin bilen al. Şu aryntyryny ýitiren millet biz. Şoň ýöne ýolumyz tapýandyr. Adaşan ýoluny tapsa ýaşy diýär ýurtdaşlar. Biz adaşdyk, ýöne ýylymyzda ýolumuzy tapmak hemmemiziň borjumyz. Şunu ýerli ýerden etmeli. Düşündirmeli, düşünmeýänler. 10 gezek düşünmesin, 11-nji gezek düşündirmeli. Ýurdun daşyndan içine barýarlyň düşünjesi gaty giňdir şu. Ýurdun içine oturarlardan. Düşündirin şolary. Öz orluklarymyzy döredin. Ertik häkimeti öz elinize alyň diýip aýdýan meni ýam näçe gerek. Sebäp häkimet döwlet halkynkydyr. Hiç bir hökümetiň kem däldir, hiç bir prezidentiň kem däldir, ýene biriniň kem däldir. Ol halkynkydyr, baýlyk hem halkynkydyr. Şo taýda öten geçen geljek ýene-de 70 nesiliň haky bardyr. Şoňa dogry düşünin, ýurtdaşlar, janyny aýdýan başgaça men näde düşünýän size. Wagty geldi, ýeri geldi, menden sorak berýär. Kalmyrada meňe orlukdan taýýardy. Onu sen şu orlukluğun üstüne olurum versin öz orluğunu döresin. Erti bir hüv deyip halk köçe çıkanına bizim orlukluğumuz şu hakimiyeti dörediye biz öz adımızdan hakim melliyat öz adımızdan deputat ayliyat öz adımızdan öz etrafımız dolandırıyor. Bu orluğu tordu. Merkezi devlete näme tölemez bolsa tölýär galanyn öz etrafymyza siňdirýär ýa o bolamyzy. Yetmeýän bolsa onu merkezi hökümet ýerasty ýerüstü baýlyklar hasabyna bize koşmasa hak tölesin. Ana aýdyp berdi sapara. Men 5 ýylyň içine 1 milyon jaý gurup berendi. Biz şu 4 milyon bolsagam, dasy içem mesela şonça da ýok. Ýöne şu 4 milyon bolsagam 4 san adam 2 tas kattezde ýaşady, 8 otogda 4 adama yer bar. Şunu 5 ýyly edip berendi. Ardan magazyn. El yeterli döwlet muňa kredit berdi. Hemme zat yer, suw hersiniň eýesi bolsa, başga näme etmeli adamlar siz öýermelimi? Mene bilemek näme etmeli. Şundan başgary. Haýsy döwletde şular ýarzat wada berli. Aýdym öýdüm. Ýöne şu zatlar ozal ediljekdi. 30 ýyl gecikdirildi. 30 ýyl. Eger separasyny döwlet meşwerine, respublika meşwerine etmäge mümkinçiligi bolanmasa ministerlikde. Men şol gyzlar batda edip gaýtdym. Barın gidinde halktan soran diýip aýdýan. Biri garşylyk bilen çykyş etdimi? Ha? Şu zatlar sen etmedin ya ýola goýmadyn diýip. Aýtdylar. Fakt bar, halk bar, on garşyda näde gitsinler. Hep edilen işler bardy. Ýöne edilmedik edilenden halka 30 ýyl ömrüm ene beýsarpa geçdi ýurdun daşynda, halkymdan daşdy. Näçe peýda getirip boldy? Ben ýaly birdel, onlar müňdel, 10 müňlerçe ýigidi denany ýok etdi haramdadyryzy. Şular hemmesi işlenmezdi. Gör bak biz nirelere yeterdik. Türkmen ol ağla sarmık halk değil. Ederin bilyen halk yönü bizim ağımızı yüklettiler mankurt edecek bu. Başarmadılar. Hani çıkardı her öz yaşlamadı. Ol çağırın. Nemeler diye. Neme dahil pikirler var kellesin. Şun ýaly pikirli çağalar, ýigitler, gyýlar. Türkmen her hojalygyň her öýünde bardy. Çok haramzada niyaz bilimi 9 klasa getirip gyýlara asla okutturmalar. Bilim ine bir son kölen de Yusuf
Dine çağalarına üstü. O bütün avada bulan maşgalasına hizmet ediyor. Başka hiç kim yok. Näil beýle boldy? Näme üçin jogap sorma? Näme üçin olar ceza verilen? Men hayran galýar. Men bilýän zatym bir zat. Men şutaýdan açyk aýtmaly boldy da. Ýurda barsa men şu taýda bir günem ýaşap bilmän ya almaly ya ölmeli. Täp bu zatlar görüp çydap ýaşarlyk durmuşdy. Biz öwrünşipdir halis. Siz Amerikada, men Şweýçede tapara taýda. Şu adamyň nähili ýaşamaly. Başgaça durmuş ýok, bolmalym der, geregim der. Ýeke gezek dünýä ýene tutaýdy da adam şekilli ýaşamajak bolsa, onu näme üçin bir ýaşapýar? Men şu soraw biziň her birimiz aýnan öňüne özüňize bermeli kädiýär. Olçan başla men şu gün biraz yüreğimde kalımda aýtmaly boldum da bir bilýän on kimden wagt. Yok, harmra da doğru etdiniz, doğru aýtýaňyz. O neme? O her kimem bolsa neme der? O yüreğinden sızdyryp jan seni bilen bolýan wakalar, bolýan zatlary düşünüp aýdýaňyz. Doğru, gaty doğru aýdýaňyz. Sebäbi sizin görýäňiz tapawudyny, sebäbi daşarutda 30 ýyl, 30 ýyl bar ýaşap ýörsiňiz, görýäňiz daşarutdaky ýaşaýyşyň eşretini, mazatyny alýaňyz, kynlyk bilen däl aňsatlyk bilen gazanyp bolýar, gazananyň bedenine ýetip dur, eliň uzan ýerine ýetip dur, dünýäniň isleýän ýerini gezip bilýäňiz. Şu zatlaryň ählisi eşret, ýani cennet nime ahunlar, mollar, o dünýede var diýe cennet. Böyle biz görüp ýaşap otur şu cenneti. Bir de o dünýede cennet gerek däl, baryp gelenmem o dünýä. Cenneti biz şu dünýede ýaşajak. Şu dirkak ýaşajak. Ölümden soň näme bolýar? Ýa-ni var, mollalar, öwürler ol kıyamaty goýsalar bu ýagty jahan ýaşydyr. Bak koysalar şu jahan ýaşydyr. Dogry aýdýar. Bizi goýan oklar ýöne. Ýöne ölmeli bolýarsa, ýöne ýa-ni dogry aýdypdyr, gaty dogry aýdypdyr. O mollalar, öwürler ol kıyamaty diýip. Edil şu dogry aýdyşy, gaty dogry o dünýede neme cennet bar diýip. Gerekden o dünýede cennet bize. Bize şu dünýede gerek. Şol cenneti türkmenlere ýaşatmak üçin çeýdip ekrana çykyp dursa, hälimşindim. Şu türkmenlere şu eşreti ýaşatmajak bolup gelibem biderek komentar ýazýarlarda. Biziň aýagymyzdan alyp gepletmejek bolup, ekrana çykarmajak bolup, her oýunlary edip görýärler. Ýöne her näçe arrygyny gynasalaram, başa baranok. Hanrada o tanqid, o jaga tanqidler bilen meniň agdymy ýapyp bilmeýärler. Men erkin adam, erkin ösen adam, erkin ulalan adam, terbiýany erkin alan adam, daşarutlar gören adam, bütün dünýä göz ýetiren adam. Nirde ak, nirde gara, nirde gowy, nirde cennet, nirde neme cehennem, hemmesini deňek gören adam. Şoň üçin men türkmenler üçin göreşýär. Türkmenler azat etmek üçin göreşýär. Şu türkmen şu cenneti şu dünýede ýaşatmak üçin göreşýär. Şu dünýede ýaşatjak men türkmenleri başarsam. O dünýede däl. Ol ýokury wakyp Allah Hudaý bugün bolmasa bertir menem o dünýä baramda cennete düşýän diýip. Şu dünýede ýaşajak bolmaly cenneti. Näme üçin daşarutyň adamlary eller uzan ýerine ýetip dur, isleýän döwletini gezip bilýär, isleýän dadyny iýip bilýär. Näme üçin türkmenler etip bilen okşuny? Näme üçin türkmenler edip bilen ok? Näme üçin Türkmenistanyň şu türkmenler şeýle kyn ýagdaýda ýaşaýarlar. Itin ardaýagynyň suw içip ýaşaýarlar. Bir gün garny dok bolsa ertek gün garny aç. Näme üçin şu dünýede şeýdip ýaşaýarlar? Ana? Ine soraw, ine soraw. Näme üçin şeýdip ýaşaýarlar? Ýa-ni sen ýa bir zat aýtdyň da o çarylmış. Allah jan, Hudaý jan. Bola propagandonistler we ýa-ni bir çıkış edýärler, bir blogerler ýa TikTokerler. İkisiniň biri Allah jan, Hudaý jan, Allah jan, Hudaý jan. Bula kime ýüzlenip aýdýar? O ýokardaky adam, şu prezidentine şolar Allah jan, Hudaý jan. Ýaşa sowgady, ýaşa terpay diýip, mana o ýurtda ýok konstitusiýon hukuky ýetip oturýar da. Orda o näme üçin azmasy? Niýazyň erine ministrler hem kullan edip ýadylar, peperliset. Şu çilimini öçürmek üçin. Sen bizim padşahım, sen padşahda da sen peygamber diýdi. Sowet minister, sen peygamber biz üçin aparat açdy. O sünneti 50 ýaşda ýatan adam meni peygamber etdiler.
Ne bizim yo şu yarancanlığın çağı yok men şonu görüm da Ha, hayran o. aldım da O söylüyorlar. ne Sen sok Kurban guluyam bir neme tokup tijine agtygına çenni. Yani kiçijekliğinden öňe çykaryp aýdym aýtdyryp oňa sal çaldyryp kiçijekliğini onuňam şu kiçijek wagtam şol gapdalnak ministrleri bolsun bar yalakalary şu jaga çaga da onu padark edip milyonluk dollarlyk onu padark edip birisine at padark edip birine sal çalýan gymmat instrument padark edip gepiň ýetgesi şo kiçijek çağalarına çenni ulup maşin padark edip BMW diye Mercedes diye padark edip şolar ýaly gymmat zatlary padark edip yalakaly kiçijek çağa şonu edip berip yalakaly edip şonuň öňüne gowurunjak bolýar. Onuň bu ministerden azyrak padark etse ol türmäge gitýär. Ýa näme üçin gowy padark etmedi? Beýleki ýaly. Ine şey yeme yalakaly edýärler. Şey dip yalakaly edip şu güne ýetirdiler. Pygamber etdiler, gara görle hal etdiler. Dipäňeden şänipde oturan aýtdylar ine. yeme o çarmys Martin aýtdyň we men ýadyma düşýärdi. Şundan 14 ýyl olar leýbaýdy. Ýa-ni Gurban Gulyň häkimet başyna geçenne 1 ýyl ýa 2 ýyl bolmaka ýa-ni şol Kerimoğlu Pökküje bar aktygy. Şonu alyp şol köşkde ýa-ni ministrler gelene şo bilen çykýan eken. Şo ministrler ylgap baryp ilki baştan eňilip, ýykylyp şo ýa-ni Kerimoğluň pasmany okşaýarlar. Soňam turup 2 saat salam berip elinden öpüp baryk geçýän. Ine şonu gören bilen ine Arkadi Dubnov dip jurnalist bar orsiýetde şol aýtyp berdi. Görecekmi sen, görecekmi sen? Ine Türkmeniň ýeten derejede. Onu bu da atlan hemme zadyn başlanıcı bardy. Muňa aňyrdy niýatdan elýär. Ana şol ýanky bize sorak beren bar, Amerikalı bar. Senin Türkmenli bardy soragy we Türkmeniň näme dip berdi. Ine şol wedi piçine häkimet üçin. Şiral Şahyryň bir goşgyna bir tetir bar ýa-ni men söz bilen aýdyp beren. O ýa-ni sany ýeme jygyrlykda duşuşýa bire reportör beýlekse düýe satýan eken. Ay düýäň näçe ol bi howynyň soňra ýurdun siýasaty näme boldy diýip soraýar. Hiç birine jogap berme. Ahir soňuna aýdýar. Ay sen maňa kelle maýartma. Şu diýe 400 manat berdi geçä diýipdir. Ýeme düýäň ýetik. O ýygynyň şey diýip oturýar diýär. Allahan yekedir, ödem tekedir diýär. Niýaz bak. Niýazyň goşy, eme bir şiiralyň goşgyna başyň ýa ýaňsylama. Şonu ine Allahjany deňediler-de, Hudaýjany yekedir, ödem tekedir diýär. Ine şonu görüp bilenler sahy ýöne şu ýaşdyr Allahjanla Hudaýjan diýär bol şiiralyň şatyatır güpbeýe gödöňme gelýärdi. Ine bilen Hudaýjanam şol, Allahjanam şol, ýogsa hemmeten başda bol buýduna tiýip bererler. Bir mesçitde de oturan adamda 5 wagt namazam görän küllügüne aýyl tutmaldygyny bilen. Ýöne Allahjanla Hudaýjan şükür ine eme arkadağımız var, arkadağı serdarımız var. Ine bol başy işläpdir. Dur ýeme Totuğusu papugaya uğradılar, onun mestansı. Aytalar. Bilem şol, bularım şol, ütgen zat yok. Bular bir itekleşip de onu ayırıp yerine başa vergele, yine olama şol sayrıyadı. Doğru. Yine bizim düşen günümüz, ol çarım, halk bolup, şu çukurda, ne adıp çıkmalı? Dine oğluklun hesabı, ben görüyen de adım şol. Bizde o şu unkun parti döredilime, bizde kanun yok, hükümet yok. Devlet diyor. Ne yapıp devlet? Onluklardan hem katı korkya hükümet. Korkya, bilýär. Bana anırdan günne aşa haber gelipdi. Şunam gel onu maýdan kimden bilen aýtjak. Bu ne çok eskerler bol. Adliýany orata şu kiçik ofisierler öz aralarynda işläp. Biz taýýar halk üçin görüşmäge diýerdi. Ol ýokarky çyly mayor, polkovnik, general ola bilen işimiz ýok. Biz ödeçegimiz bilýär. Ana sarbularym şoň ýaly. Ýöne nesipli güni badyr bolar owo. Ýöne harbularym başyna ene Ukrainada söwüşip Türkmen ýigitler gelecek bine solarym geler. Öz ýurduna eýelik etmäli.
Ene hakyky herkerde solar bor. Urşu gören, gany gören, adalaty ya bir adalatly gören. Bolur. Bolmajak zat ýokdur. Hemme zat şoňa bar ya. Ýöne Amerika günäkär diýip, ana aýdynyny getirin şu taýda mysal. Ene ola çaryna myzabat atdyň. Atdyň diýmesen köpeltmäýdi bu. Ýene bir zat diýdiň Amerika ene diýen zadyny işgür akla sagjak zatlar. Özleri hemmesem şu Amerikan puluna dolara aşık adamlar. Aýlygy näme dalýan diýdi. Aýlygy näme dalýan? Haýsy pul aýlyň geldi. Men orsu görümde soraýan, krim çey diýen, krim kiminki diýen bol. Ene bulardan hem sor, malla valyutan kiminki diýip. Ýöne bu bir kıyınlık bol ya. Şu nihali ýöne ene olsa gıybet kesip aýdýan bolsa, şu hakykatlary kabul edip gıybatan bolýan bolsa, azy hakykatan bolýan bolsa, netijany watandaşlar sedep ýurtdaşlar çykaryn. Ýazyň şu taýda kommentde. Komment ýazýandan alýan soňyan pul jagallar Amerikan dollarlardyr boýunça ogşap bujoklap ýastygyny aşagyny öpüp ýatýandyr. Ýastyk edinip Doğru. Öyle sen eğer ol yeme Kurban olayım manadyny maňlaýyna sezde diýen bolsa onu Amerikan dollary bileme gasmany götürmeli. Hay milletim. Doğru. Wagtda halkymy. Bar Türkmen gaty eme giň milletdir. Seret bir gün tanımarsyňam halky. Şunça 30 ýyllar şu halk dymdym gada diýdiler. Gördi durber. Bir uskun döredim. Ýöne biz soňa halky çağırman o tüýtädi. Bir hemme ýer bir deňrek hereket eder ýa. Soňa da bar ýa. Gaýrat ediň adamlar. Gün sizden haýyş günlük işiniň şu oğluklan sanyny köpeldik. Şu ýerde oturan o wamydy, ýu emamydy, welayatymydy, ýa-ni etrafymyzy nädip düzeltmeli, nädip dolandyrmaly, nädip şu haramdadarlardan diýilmeli, nädip bir gün şunyň ählisin tutup tawsyrmaly ýerine tawsyrmaly. Meseleň üstüne işlän. Bolug oturdy başy hiç ýeri bizde mesele ýok şu urlukçy. Galan zat özü bolur. Aýdar saçan bolýar. Men şonu aýtjak bolmuşum şunu olsa. Bolýa halmada gaty ýerine düşdi. Aýdan datlaňyz. Gaty maňzyma batýa aýdan datlaňyz. Ýa tuwulamy. Sizem şu taýda Amerikada şeýtler öz halkymyzy, öz durmuşyny, şol ýa-ni eşretli durmuşy öz halkyňyza niýet edip, arzu edip, şeýdip, diýjäňiz gönlüň edip işläp oturan zatlaryňyz il bilmese de men bilýän edip oturan işlerini. Sag bolun, taňry ýalkadyn, toýmuza gaýsyn olçary. Şunu görülmeden gözi çykdym, başarsalar ana asmany ýere çekäýsler. Bir de barýar şu täze Türkmenistany, şu täze Türkmenistanyň eýesi biz başda size gurnap berjek şu döwletem biz. Ýygynym halk gide. Gurnap bereli, soň biz ýygymyza uradaýyn o taýda. Size minnetip ýatamak niýetimiz ýok. Gerekmejek bolsak uradyň ýygyny. Ýöne şu döwleti, watany, ýurty, topragy eliňize goýşurali. Benim bir aýtjakladym, men şöyle gepleşip gutarmaga şu gutar iň soňuna aýtjakladym. Ine biz sizem ine halmada bir uly döwletden birini oturýarsyňyz, azat döwletleň menem şoň ýaly biziň ine elimizde pasport bilen öwelen bir separ aýdyp geçipdim. Dünýäň islenip ýurduny gezip bolýar. Ine şolar ýaly Türkmenistanyň her bir insany, her bir milleti, tapawdy ýok milletiniň tapawdy ýok. Her bir watandaşy hökman suratda şol Türkmenistanyň pasporty bilen islenip ýurda gidip bolar ýaly derejäge ýetiresimiz gelýär. Men arzum şol. Her bir türkmeniň elindäki pasport, ýa-ni Türkmenistanyň pasporty diýen pasport edir şu Amerikan pasporty ýaly bir derejede, bir deň bir ýagdaýda durar ýaly edesimiz gelýär. Islenip ýurtuna gidip girip bilsin, çykyp bilsin, ýurt gezip bilsin. Şolar ýaly näme diýilýär, näme-de daşulan daýower pasport etmeli. Böyle aşağıda varlama daýo diýen. Hökman bolaram şol, hem arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Olçan şon üçin hem işläp ber, şon üçin hem ýasap ber. Bu hökman bolar. Onuň biz
Nesip etse de etmese de şoňa uğruna biz ılgap ýörüz. Galym da adam halkymyza bagly. Hemmemiziň ýekelikde we bilelikde etmeli işlemine bagly. Men diňe oğurluklar haýdatyn diýen. Bolly. Başga galan zat öz özünden bolar. Şu oğurluklar üçüp öz arasynda maslahat etse, çözgüdi tapylar. Hökmen tapylar. Ne ikimiz oturlar maslahat edip bir topardadyň çözgüdini tapýar. Şu 10 adam bolup çyksa bir topardady, onları mı artykmaja edip? Şoňa düşünmek gerek adam. Şona çık bolum. Bolýan şu ýerde tamamlaýalyň. Bir saatdan geçdi. Oho, böyle yurttaşlar bağışlan wagtyňyzy almanmyz üçin ýöne oturuň, oýlanyň, pikirleniň, netije çykaryn, ana kommentlaryňyzy ýazyň, öz düşünjäňizi ýazyň, hökmandyr, gerekdir, dogrudur, ýalňyşdyr ýazyň, birek düzeltmek, birek kömek, gollaw, ýardam etmek bilen hemmemiziň borjy. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, sag oturuň, ol çaryny çagyryň üçin size sag bolsun aýdýan. Bolýa, Almurad ağa sag bolun. Sag bolun watandaşlar size. Ýene-de görüşürüz.